Sonra Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımdın hem de Qazaqstan Respublikasının prezidentinin birlikteki avtoro kerwani Türkistan Senagat Parkına taraf urady. Bu iri Senagat meydançası Sevitliğin maya oyun tasamalarının durumuşa geçirilen yer bolup durýar. Senagat Parkını döretmegiň maksady sadaşykly öňümçi gurşagyny döretmekden, ykdysadyň hususy ulgamynyň kuwatyndan netijeli peýdalanmakdan ibaretdir. Bu ýerde açyk meydançada yeňil awtomobillar, traktorlar, kombaynlar, awtobuslar, şeýlegem olaryň ätiýaçyk şaýlar görkezildi. Häzirki wagtda bu ýerde dürli puwdaklarda ýürütilýän kärhanalaryň bir näçe ýerleşýär. Sonra Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadağymyz we Qazaqstan Respublikasynyň başlygy ykdysadyň dürli puwdaklary, şol sanyna guruluşyk ulgamy, owa hojalygy, gaýtadan işleýän senagat, ulug üçin ýetlenlen senagat önümleriniň nusgalarynyň, şeýlegem kompýuter we durmuş tehnikanyň görkezilýän tergi bölümine bardylar. Gahraman Arkadağymda we Qazaqstan Respublikasynyň prezidentine mowduklaryň video şekilleri görkezildi. Yergilerini billep geçtik. Türkmenistan'na milli iqtisadiyeti diversifikasiyalaştırmak we senagatlaştırmak boýunça durumşa geçirilýän strategiyada kuwatly innovatsion senagat ulgamyny döretmäge, bar bolan baý çyýmal binýadyndan netijeli peýdalanmaga, öndürilýän ýokary hili önümleriň görnüşlerini artdyrmaga, olaryň dünýä bazaryna bäsleşige okyplygyny ýokallandyrmaga aýratyn ähmet berilýär. Şu maksatlar bilen Newtka toplamynyň owa hojalygynyň azyk we yeňil senagatyň, gurulşyk senagatynyň beýleki puwdaklaryň orduş infrastrukturasy ösdirilýär. Täze kärhanlar döredilýär. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen öýdary bähwiti gatnaşyklar okgunly ösdirilýär. Sonra Gahraman Arkadağymyz we Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Senagat Parkynyň agda bir işgärlerine üstünlükler arzu edip birlikde Türkistan şäheriniň Hedret Sultan halkara howa menziline geldiler. Ýerde Gahraman Arkadağymyz we Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew birik bilen mehirli goşlaşyp, iki ýurdun we halklaryň doganlyk hemde hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklaryna, umumy awadanslygyň we rawaşyň bähwidine laýyk gelýän netijeli köp ugurly hyzmatdaşlyga ygyrarlydygyny tasdiqladiler. Soňra Gahraman Arkadağymyz bu ýerden dostluk sapary bilen Qırgız Respublikasyna urady.